Toý edenine ýaňy üç hepde geçdi ony it edäýdiler yzyna gap-çanagym ber diýip diýeni. Çemçämi ber, jamymy ber. O çemçesini jamyny berip iliň o gelini gaýtarmaly dälmi gyz men? E çagyryjy gelmeli dälmi? Ýok ondan Hudaýa şükür öz zadym ýetik ol garaž açsaň açylmadyk çemçeden 20 ýeşşik bar. Ýöne adam pahyr täze zadyny ellemejek bolýar dagy. Ýok onnoňam şu millet diýeni alaryny bilýär ýöne bermeli bolsa bol duran ýeri. Hany şeker gyzyny çykaranda palto dakylýan şon ýaly ullakan temençe berdim üç ýyl geçdi berenime. Yzyna gaýtarmalydyram aýdanok men şony agzamok şoňa. Her gezek şeker görsem özüm bir hilek bolýan çe ýadyma düşüp ýaňky diýene temençe ýadyma düşüp. Agy bu Rejep jüýje dagy töwekgel. Aýaly öňünde Maral diýip aýaly bar. Özem U harpyny diýibilenok, U harpyna derek Y harpyny aýdýar. Aýaly öňünde irden gelýär, ýüzem şeýle goňşy, öýüňiz gyrgynçylykmy? Şu toba. Hiç öwreniş bilemok-da, yzynda dur. Rejep jüýje bi egni gyşyna-da, tomsuna-da güpbüdi bi goňşy şol çemçelerden-ä derek bolan däldir-dä. Berjeg-ä men tapsam şony. Bolýa-da dogan ýöne. Şu diýýän-ä aradan öň şu toýda Türkmençilikde edilýän zat gelin diňlenýä-dä. Şu diňläýeýin diýdim, şu wagtky gelinler nähiliräkkä diýip. Aýnada beýigräk ýerde şu asyl-asyl bolup çykdym, şundan durun şeýdip seredip, gelin näme işleýärkä oglan bilen diýip şeýdip aýnada açygrak seredýän. Şu bu tolgunýan özüm gelin ýaly titreýän şeýdip. Waý seretsem gelin waý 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 çemedanda getiren zadyny iýip otyr. Iki çemedan açyk, birä içi hor içilýän zatlardan doly, birinde-de kozmuň şu bir gelin aldygyna çekişläp hoz döwüp oglana berýär iý. Bulam iýýär. Başagaý gyz ikisi. Öweli-öweli-öweli zat bilen iş ýok. Aý diýdim, mundan-a netije boljakdy, hany bulary bir ürküzeýin diýdim. Şu beýläni seretsem bir pişik gelýär. Ýaňkyny tutdum. Piş-piş-piş-piş edip tutdum ýaňkyny. Şu ateşgany açyp okladym içine. Miau edip orta düşdi. Şu bärräk çekildim. Ýene seretsem, Waý-eý, o gelin üstüne gaplaň oklasaňam azaryna däl. Ýaňky pişigi goltugyna alypdyr, şeýdip sypap otyr. Waý, kaka waý! Aňyrky çemedanda kilka bar, ýanyna açylýanam bardyr. Şony açyp pişijegine harlalla, pişijek görgüli anjemini diýýärdi. Waý, dördüň ýaryna çenli pişik naharladylar-eý! Waý, durup, durup, durubam kamaşdy, üýtgeýän zat ýok. Şu ahyr gözüň garaňkyra urdy. Şu soňabaka dagy şu birden bir daňa golaý dördüň ýarynda elim sapyp bir arkanlygyna bir şarpyllap gidendirin welin, wara men-ä kellämi kim öňdendir öýtdüm. Şu birden özüme gelip, gözüm açyp seretsem, uly keller türkmen tüýdüme seredip dur şeýdip. Janawer it erbet gorkan bolmaga çemeli ýüzi duwwak. Şu ýüzüme seretdi, seretdi-de daýza, gaty gorkan bolsaň tüýümden gyrkyp iýshaý. Jan dogan, tüýüň gerek däldi dogan. Ýöne gören ýeriňde sülgün şeýdip ýykyldy diýip, gören itiň ýanynda gürläp bolmagyň bolýamy? Bor derde diýip gitdi ýaňky janawer. Ana şeýdip bar. Waý indiki gelinler-eý, dördüň ýarynda diýip otyrlar-eý. Özümiz dagy gelin bolamyzda. Şu günki ýaly ýadymda. Şu tolgunyp otyryn gyzyl kürtäň aňyrsynda. Hany kuwwatly ýaly şarňyldap duran jaýlar barmy kuwwat bir hütdüjik jaý tutujyk çekilen. Tutyň aňyrsynda myhmanlar çagalar bilen bärsinde nepes. Şu tolgunýan bir tolgunýan. Görmän galamsoň adamymam şu bir gorkýan nähili zatka diýip. Hiç zat gözüme görnenok. Şu gelin bolup dagy men bir ýöne bir gelin waý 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 kirpik kürtäni ýapanok. Aýak diýseň uzynlygyndan ýaňa etegine sygýan däldir, ho beýlede ýatandyr. Bu saç diýseň ho aňyrky gapynyň aňyrsynda. Şu şeýdip otyryn, soňabaka üşütme tutuwürdi. Diýende, ýuwaşlyk bilen elimi uzatdym kürtäň aşagyndan. Ümsümlik diňe myşyldy gelýär. Ol birdenem ýaňky elimi ýalap urdy. Waý, ýokarlygyna gitdi. Agy, ýaňa şul Dilulla diýip şeýdip ýüzüme seretdim welin, göledi! Daşary sowugrak diýibin, ha göläni getirip ýanymyzda goýan ekenler. Şu kürtäni çalarak açyp, beýläme seretdim, ynha bir dag ýaly oglan. Döşi gapak ýaly. Gözi şakäse ýaly. Her murtunyň towlamy üç sany aýal aslyşsa-da aşak egiljek däl. Şu ata dagy münende aýagy ýerden süýrenip barýar. Boýy diýseň haly ruhyýediň depesine ýetjegin habar oglan. Nädersiň gapdan gelni pişik düşen ýaly bolaýdy. Ýöne indikiler we indikiler diýeňde ýaňky gelin ertesi bardym ony salam daýza diýip ýüzüme. A gyz ýaşmagam ýok beýlekem ýok gyz. Indikileň ýaşmak ýaşynyşyny arada bir özüniň gaýynatasyna çaý demleýär, agyz demleme, ine, ýaşmak ýaşyşda. Daýy, goý, çaý demleýin. Gök çaý demle, ýüzük pilli çaý demlemäýin, aýtsana men. Özümiz dagy, agy, şu wagta çenli bütin obada agzymy gören adam ýokdur. Diňe adamym görendir, olam diňe gije görendir, gündiz gören däldir. Şu ýaşmagyň aşagyndan şeýdip burnum bilen ýapardym, şu wagt şu adam ýapykdyr gyzlar. Şu bir gaýynenem bar, şu wagt tüweleme 96 ýaşynda. Şu günde irden şeýdip salam berýän, görende tananogam, a gyzlar, Göreýin gelnim bir edepli gelin kimiň gelnikä günde salam berýä welin ýüzüň tanysyn kimiň gelni sen? Şonda-da ýaşmagymy açamok. Sebäbi aýallar üçin iň gowy zat, iň asylly zat ýaşmak dagydyr. Şoň üçin men siziň hemmäňizi elmydama asyllylyga çagyrýan. Sakallary silkildidi ýuruganda Bagyr dilim açylady gürýände Maýlawy sylap, maýlawy sylap men saçyny ürýände Babaý janym, babaý janym, babaý janym, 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 jan. Hediye kılgan kovunuzda suya mane. Say. Çagasy. Dur, durana min bas, bas, sakla, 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 sakla şony, seni öldürmeli, ataň bolsun. Ýer diýip, nirä gitdikä? Alo. Ýa telefony açyk, dilim ýok bilen. Alo, al ataňa jaň et. Çeken diýse. Men-ä bärde azap çekip otyryn özüm elleşjek bolup.